Salam, ben Joray. Waleykümselam. Men sen köp sebeplere göre şunu gepleşe çağırmalı bolup dostum. Elbette sağ olun minnettar. Ha, TikTok'da bugünler tugöleme iş veriyor. Bana de olatlarım görüyor. Xudoga şükür abi. Ha, anoran çıkarpsın. Sağ olun. Mehrican çıkarpsın tugöleme. Adagılıyıp çıkarpsın. Son 3 soran var ha o yana. Allah hemme zoraları. Bana biz dost. İlk güne verecek sonra 10 tane de yaşam. Sana öz yok diyorlar. Sen Türk'ten mi öz yok mu? Qati jaydar bir sonra da şu edil yerinden. Hakikaten hem şu sonqi 3 günden beri Batır çağırdık bir dostum var. Thank you. Ondan burun var. Oşan sayesinde başladık. Bir taze bir özümüzce bir stil edeldiydik. O son şeydi ben şu bellence planlarımıza göre gitmek için ben birazcık aydış stilimi ütketmeli olayan, obrazım ütketmeli olayan. Şol sebeple elbette özökleri mengde diyorlar. Aslında men Türkmen olan elbette koy ersari gidi. Aydımlarda elbette harpları birazcık ütkediyen. Onun sebebi yine daşarırt aydımlarını biz alyas misal için toylarda aydılıyor. Nem için bizim Türkmen aydınlarımızı Özbekistan'da ya da Kazakistan'da ya Azerbaycan'da Asya devletlerinde nem için ulanmasınlar. Şol sebeple hemmesini değiştirerek bolar yalak edip biz Türkmen aydınlarını anarları da yakınak edip aksinden ütkedip aydı otuyoruz. Şol sebeple hemen birazcık özbeklere men dediler. Yani ben Türkmen olanı. Sağ ol beyan dost. Xudoga şükür. Sen yine bir soru verecek adım. Elbette. Sen Batır çağrı diyene. Ava. Şo kim ol ya nireli oğlum cevap beyin mi? Batır çare marli bir dost olanım. Maradan oňulen ama belli bir sebep, ol sebep tanıştık. Men özüm aslında bilýäňiz. Aranjirovşik, afterski häzirki kan hit bolan aydınlaryň bir kısans mysal üçin bir kısan diýeýin after men aslında özüm afterski aydymaz ýani diýerler maňa oğurlayan, cover etdiň, on etdiň, men etdiň. O zatlaryň bir sebebi var. Diýjek bolýanym, ol sebep, bu sebep Batır şahryle men sataşdym. Men özüm aydymaz ben. O zaman bu oturdu da brat dedi sen de dedi bir hili başkaşarak bir stile gidecek yalak görýän diýäsen sesin diýäsen ses rengin birazcık diye stil bilýän diye näil diýän yok men düşündürüp bilmeýän edip görkezjek dedi. Bollu brat dedim oğlum oturdu oğlum bir o däli da sağ bolsak duşmazlyk bir-birimize lay sunuwatyn dälse. O zaman ol oturdu ýazyşdyrdy ilk başlan aydymyz Anora boldy. Anoran halipa ruhşat bolsun mekan cennet bolsun. Elbette Karol nokod goýdy aydymyň Anoranyň. O zaman oturduk onu müň adam aýtdy da belki de kän adam aýtdy Anoran. Ýöne bizim aýtsa gadyr ýene standart bolýar da. Şoň üçin şol aýdymy başga döwletden üns çekerýär. Nähile edip biler gadydik da ritmli dadyny ütke düşdirip, obrazyny biraz ütkedip, özekleri ýakynlap edip aýtdyk. Niyetimizi ettik ne? Özbekistanlı bakışlar sonra ya misal şolaydı mirsini soraýarlar ya ruhsatyny soraýarlar after biz dip pikir edip böyler aslında köne bir aydymyna görüşüň diýär. Yani bizim saýamyzda misal üçin olar tanady. Olar soraýar. Ne şu wagtda Özbekistanda toylarda gidip bö. Özbekler aýdyp bö. Ene şu zatlaryň hemmesine sebäp bolan Batır çary. Meni Allah stilimi ütketdi şol oglan. Sağ ol beyan dost. Häzirin men sen şu köp tatlan görýän Elfidan gördüm ama belamsın başıma. Özüň aýdaň näçe prosmotralyň şurada? Elfida aydymyny bilýändir belki 2016-njy ýylda men Türkiýede Ases Kim Türkiýe ýaşaýasy gördüm şoňa? Yaşım aýtmaýyn sebäbi meni yaş görýärler aslında men garradym indi 30'y geçtik şeyler akdiýin. Yaş olandym 2016-njy ýylda Ases Türkiýe yarışında çıktım, şol ýerde aýtdym. 36 milyon daha bolla ol YouTube'da. Sonra belli bir sebeplerden ayrıldı ol. Ondan sonra ikinci pika vuran aydymym belam sen başıma. Olam Türkiýede trend ol, yine TikTok'ta da 40 000 adam video çekipdir misal üçin. Yani köp adam habery o adatlardan elbette. Täze kän bir özüm bir görkezip zat reklam edip beren oglan däl dogrusyny aýtsam. Goýýan halansa gidýär sag bolsunlar. Ene şeyde ikinci pika vuran aydym Anora boldy. Belam sen başma boldy. Üçüncem Anora boldy. Awan beyan dost.
Indi sen şu günler men yaman ösürýän sana. Sen günni bir video goýýan, ödem ýarty ýurty. Awa. Aýdymyň başyny oýup görýän ýöňüň soňy ýok bolan. Hemmesinin soňy ba. Hemmesiniň soňy bar. Ondan soň siz bir nähil planly işleýäňiz. Ine meselem ýazyp goýýanmy ýa? Bir näçe wagt etdiň o ýaman çarp görpeç bolan aýdymlary. Bilip bolan. İşten wagt şeýdi işlemeli. Fırtına diýär türklerinden. Näme apy tupan gelýär. Şol gelen wagty öňünden belli bolan nokta birden gelýär. Ama benim şu atışılı saklandım gezdim. Aslında benim 40-50 sana after yazıp koyan aydınlarım var tayin. Bir kısansın oklak gördüm. Minutluk keyip ayrılık yağıl aydınlar oklak gördüm. Halk tarafından qoğu görüldü söyüldi. Dedim bir stilim tayin. Birinci stilim tayin de ikinciyi taptım. Olam tayin. İndim şu vakit üçüncü. Asıl stilim olan tek gizli dur. Men şu zatları etmiyorum dedim ama Batır Çağrı sebep deyip. Onu da şeyle düşündürdüm. Biraz şeyle aydınlarımı dinlettim. Qoğuy mesele yok. Yani edil sunat bazılarına girecek bolsam bir xeyli näil diysem ki meni gatmany aydınlarım ba durmuş hakkında yazan aydınlarım ba. Ol övmek zatlar girip YouTube'dan dinlepler adamlar. Yani onun bilen birazcık tanınmak kıyınrak bolýar. Ya tanınmagam diýmän men aslında belki belli bir derecede yeten oğlandırın yani bilemek onu. Yani edil TikTok'da 2-3 günde iş verdin diýdin ha ilkinci soragyda. Ine şu iş berdirmek üçin men şol manyly aydınlar bile barıp bilemek, yetip bilemek şona kadar. Yani şu täze Batır Çağrı'nın görkeden ýolu bilen düzen strategiyamız bilen hereket edenimizde şu wagt şoňa ýetip otyrys. Häzir ýene de bir sorawymda ben sana dostum. Häzir şu videolar açýan Batır Çağrı. Aydında da Batır Çağrı. Radnoyum. Näme diýär oğlan videoçymy ýa suratçymy? Men şoňa düşünip bilemek bolmy hiç. Oğlan ara sunat üçin yaradylypdyr da. Şu dünýä sunat üçin gelipdir. Oğlana video diýsen video mesele yok. Senaryo diýsen senaryo mesele yok. Aydym diýsen, stil diýsen hiç gele. Rock gerekmi meselede, trap gerekmi meselede, pop gerekmi? Halk aydym stilinde gerekmi? Sen aýtdyň götürdi. Libo aranjirovkan ýaryp dur oğlan. Men özüm aranjirovşik diýäna, ýöne men şu wagt edemok goýdum aýyrdım. Ba. Şol derecede. Ömek ýalak bolmasyn. Batır Çağrı, ey bratçan, öwende aldyryň ýöne. Hakikat aýdýanlaryň. Ol ýatyr bu aýstan ol. Ol ýatmaýar. Günne 2 saat brat ýatýas. Günne 2 saat. Günne 2 saat? 8-den 10-a ýatýas. 8-den 10-a ýatýas. 2 saat. Ha, dün akşam bana jaň edýärler. Ana bir aýdym düşüp görmegen şulen mail sallypdy. Bir sıran taklaýar diýe, bir hem goýýar diýe, şoňa düşünip bono ýer bilen turdygym trend diýe. Biziň akşamky çeken aýdymyzdyr ol. Belki şo bolmagy mümkin. Bol 3 jara. Akşam isteýän kadar. 3 jara ýa-da indikide. Isteýän kadar çekildi. Mala diýip beýen ştos, atolum işlen görýän. Mundan ne beýlekläme? Has bilen güýçli. Men senden näme isleýle garaşaýyn. Indi mene gorkýanym taňa näme etseň bilenmi ony? Günne urdat goýýan da. Meniň nähili stilde çykjam belli der. Hiç öyle. Eger. Belki ertir. Wapşa ýazyp goýan aýdymdan içinde gowy görýän. Hemmesinden gowy görýän. Birisini çykaryp goýberýän. Sebäbi men özüm aftersk aýdym tarapdary. Sebäbi özüm aftersk ýazyp berän oglan. Ýöne käbirdatlaryň gadry, adam gadry ölen soň bilinýär diýär, şoň ýaly. Käbirdatlaryň gadry bilinen ok. Ýöne diýip bilerler, plan edip edilýändir o zat ýazgyt. Allah'ın haçan berjegi näbeli. Belki men şu wagt bir aýdym goýarym, aftersk aýdym. Goýarym ertir turar, ertir men ýyldız mysal üçin. Oň ýaly durmuşda bolan bagşlar gatykana. Şoňky Allah'ın haçan näme wagt berjegi näbeli. Şoň üçin cover etmegiň biziň sebäbi, köne biziň gatmany aýdymlarymyz bar. Dogry-dämi? Sebäbi öňküler biziň özümizden ýaz aýdym. Yani biz kendir 4 akordu basýas, ritmini ýazýas, garmony onu muny goýuşdurýan, gelişýärlik döwre berarak ýeňiläjik sözler aýdýan 3 günlük, 5 günlük, 1 aýlyk ýitdi. Ýöne mundan 30 ýyl öňki aýdymlar dinläp gör.
30 yıl öňem dinlenýärdi, şu wagtym dinlenýär, ýene 30 ýyldan soň dinlenýär. Näme üçin? Her bir henginin, her bir fitrinin sözlerine çelýär da ünüs berip duýgu bilen ýazan zatlarda. Doğrudan şolarym yitmesin diýip biz hem edil o duýguny berip bilem zok. Ýöne biz birazjyk döwre gararak bolsa da üýtgedip şonu ýaşatmak niýetinde. Şol sebäpden hem kow berýär. Ýaşlarym o manilji zatlaryny dinler ýa. Ama begeş. Öz aydymyň ýokmy? İlim aydymly bolmaýan. Wah. Sen näle şoňa garaýan? Ilk bilene her kim öz pikirini aýtmakda o erkin. Her kim öz pikirini aýdyp bilýär mesele ýok. Hemmäniň pikirine de hormatym soňsuz. Tanamadyk fiilimaz diýilýär. Şoň üçin eger de men awtorsk aýdym ýok diýip pikir edýänler bar bolsa, wagty bolan wagt eşul olana gatkan gurlýarken hakykatdan hem şeýlem gadyp YouTube'a girsinler, begençe öre diýip bassynlar. Klip gören wagt tökmen aşagyna seretsinler, sazy sözi ýazyk durýar. Hani haýsy aýdymlarda bar eken begenç. Men öz aýdymlarymyň awtorlary men mysal üçin, dogrymy? Ondan başga da bir kısanak dost olanlara oňa ýazyp beren strent bolan aýdymlar bar. Awa öz mastersk aýdymyň tarapdary. Abrem başardığımdan edil yerine getirmeli ýöne kowermiň tarapdary. Sağ ol begenç dost. Senin bir etçe haýyşdymy bar. Elbetde. Enlik gerek. Batyr şaryň şu ýüzüni görjekler amma. Sen şonu ýanyňa alyp gepleşiňde ha guruldy şol dost. Elbetde edil söz bermeýin gürleşip gören ýöne ol men sözüm iketmez. Men anan ýan iketmejene. Akel bilersiňmi? Akelerim birat. Batyr şar diýsen hemmek pikir edýärsen özüň batyr şartyň öýdi. Ýöne häzir o şu wagt bilenmi ikimizem iki tarapdan atak edip oturýarys. Seninkide mysal üçin has gow görlýän aýdymlar bar, menkide has gow görlýän bar, şo bir aýdym. Ve seni hiç görmedik, meni hiç görmedik adamlar. Sen goýýan mysal üçin men videom öz sakypanda. Sana şu wagt begen jore diýip pikir edýärler. Ya men batyr çary diýana, men adym şu wagt bilen oklar ýüzüm görýärler, maňa batyr çary diýip pikir edýärler. Tamam. Şoň üçin men o aýdan haýyşdydan sözüm iketmez inşallah. Birlikde oturup ýene de kiçiräjik bir gepleşik gurnardyr inşallah. İnsan sonra var begenç. Elbetde biratçy. Sen bul kön aydymlaryny ýerden tapýan o diňläp görmediklerim ma içinde. Ýöne diňläp gören köp, ýöne diňläp görmedikken. Ne köp story da. Tuğulimen diye begenç diye tıktı o alıp gelýär ol. Atamyň ýazynda aydymlar tapýan ýerden gelýär bu zatlar begenç. Bu bir söz geldi şu wagt aklyma. Indi men özüm Şahir oglan diýen ýarakrakda. O aydymlar bilmeýänler ýok. Bilmeýänleriňem ejeler kakadar bilýär. Hawa häzirki ýaşlar bilen okdordamy? Zat o häzirki ýaşlara menne biz sebäp bolýar, olarym bilip otyr. Bu aydymlarymyzda tapmama, şol aydym mene şeýlerek diýip gepleşiň başynda aýtdym ha, bir sana däl bar diýip özüm ýaly. Sunugatyň dälsi, batyr çary. Ana şol oglanam gaty güýçli muzykant bolan Türkmenistanda 7-nji muzykantlaryň biri. Şoň üçin onuň repertuary giňiş. Ol durýa brat ýa sen sesiňe şeýler aýdym diýip tapýa, işleýä, maňa aýtdyrýa, menim bolsa elbetde mysal üçin "Bägüller gül açanna almayan aklımda biz kimin dodağın" diýip aýdan. On ýa aýtma diýip ol standart bolup dur diýip joşdur diýip. Soň men başlaýan "Bägüller gül açanda" diýip bilämi? Şu zatlary etdirmeme sebäp şol. Birem men tans diýen zat oynap bilen oglan da. Aslında men gatagır oglan. Hemme kliplen görýän sen gaýgyldyň. Hemmesinde gaýgy. Meniň şatlyklaydym ýokdy. Ýani ýaýkylýar da. Diňe ýandym köýdüm, öldüm, bitdim. Şart getiripdirdi aýdymlaň ha. Elbetde. Birinji şatlanmam sebäp bolan şu Anwar aýdym. Şonda da maňa tans oýnda däl diýär şu TikTokda bardyr görerler. Görmedikler bolup da azys. Men etjek da bolup men dogrusyny aýtam, tartışdym. Brat diýdim men özüm islemäde adam edem ok diýdim. Etmeýän bolsam brat diýdi, onda özünden gör diýdi, aýdym o diýdi ýani. Edil ýankyna aýtsaň, ýankyna edip aýtsaň diýdi. Zat alyp bilmersiň bundan diýdi. Bolýa diýdim, aýtdym, aýdanda da energiýal aýtdym. Video geldi, tans oýnap aýtdy, joşup aýtdy maňa. Men aýdym, o brat joşup bilmeýän men.
iň bolmanda wagt ver, öğreneyin, tans öğreneyin, YouTube gireyin, göreyin. Näde tans edilýär? Bize edýäs ne bu abişni tans. Yani adamdan dykkasyny çekjek bolsam ütkeşkirak bir hareketler bolmaz da. Şansyma batyrçar o näçe ýyl mundan tansçı bolmam zat edipdir da klubda bu. Näme tans bir dat bir ekme folklorda dat. Garaz tans bilen arasy bar. Olar maňa öwredýär, brat ne şey diýär. O zaman şey kamera seyredýän başlayan joş. Şeyden tans oynayan. Sen näçe wagtda ýa-diýär? Onu aýtjak, onu aýtman kada diýeýin, maň gatkan adam ýa. Ýyrtylman aýt. Erkek adam agras olmaz. Meýlikir tansyň näme? Soňotun öz şatlyk diýmek dälmi? Hakykatan şatlyk getirýän-de. Men şatlanmajak bolsam men näme üçin aýdym diňläýin, näme üçin aýdym aýdym, dogry dälmi? Şatlanmayan aydınlar var, medrine öldüm bittim diye. Olar dinle vermeli. Yani benim aydımım şatlıklı olsa men näme üçin tans etmeyin. Elbette ki adam belli bir çizgiye çel tans edip biler. Ondan ağarsa uje bolmaz. Yani bizim çizgiden geçmen açık hareket edýär. Yankı beren sonra bir aydım näçe wagt edýär. Ha. Aýsam inanmaýar. Ya men görüp hiç ýyl inanyp bilenmokda ýöne günler. Aýtsam inanmaýarlar. Ne oldu? Yine boçkadan başlayarak dık gidiyor misal için. Şu ne oldu başlanan vakti. Benim golus meçeli maksimum 1,5 saat. Tayin olya 1,5 saat aranjirovkada golusam hemmes tayin. Bah, ona hemme da tayin mi olur? Hemme da tayin değil. Uje aytıracak aydın men maňa diýär ene şulaydym sen sana gowy diýär. Ol entak ol ýere geçmäke uje plan çyzan. Tempo näçerak gitmeli, näýelikrak harmoniýada gitmeli, näýelikrak hemme da çyzýar. Ondan sonra işen düşünek men oturýan ýanda görüp tap ýazýar, geç biraz goras goýuldy ýa. Şeýip aýtdy ýa, aýdýan boldy. Dogry. Ýene bir däli bar, meniň gardaşym. Agzak geçesim gelýär. Ol meniň gardaşym, gatyg bolýan. Awa sag bolsun, olam şoň ýaly. Ýene bir sunotyň dälisi bar, Emin Rasen. Benim kardeşimdir. Tüveleme. Begenyan, guvanyan. Emincan bilen kan günler geçirdik. Ana olam sen ýaly sunugatın dälisi. Senem şoň ýaly. Menem şoň ýaly. Ve bizim ýaly sunugatın dälisi kan. Sağ ol Begenstof. Ona nesip bolsa indik kepleşikde dost. Lokman Batyrçaryň alyp gelýän görjek diýenler bar. İnşallah. Hem nireli hem düşünürsin, has kızıklı bolar. Elbette. Görjülerine dogry mu? Şeyse has oýla şun käbirdatdan ben aýdyp bilemok, öwünen ýanyk bolýar diýip. Şoň o bolsa, iň bolmanda ol aýdyp biler men hakymda. Mena o hakyndaýdan, olam men hakymdaýdar, has kızykly bolar. Söwüşäme öyle gepleşikde. Yo, onu öyle söwüş. Olum bilen gön 10 sekundla ýene. Ha. Begenstof'un näme? Hemmisin üstünlük dostum. Sen gelecek yine Hitler'e garaşýar. İnşallah. İnşallah. Yani insan halk öwreni de. Şu gün ýatja. Şu gün ýerden oklaýa. Öýlen turýa ýyly diýilýär. Ha. Paşty şo zatda. Ýön turýan ýyldyň. İnşallah Allah näýil istese, men mudama şon diýen Allah jan näýil istese, haýyrlysyna bolsa şon nesip etsin diýen. Kan garaşdym ýöne. Ýöne şo garaşdan günlerim inşallah ýakynlaşam diýip pikir edýän. Sabırlı ol, dura varaşat olur diýär. Esasy zat ýuwaş-ýuwaşdan dogry hereket, dogry adımlar bilen gitmek. Şoň üçin biraz geç galdyk. Ýaşymyz 30 geçdi ýöne. Belki wagty indi gelendir. Sağ olun Begenstof. Indik Selam sağ ol. Allah jan. Canın sağ ol. Bizi nerden görýärler bilemek. Görýänler de Allah jan hemme janyň sağ bolsun, başyňyz dik bolsun. Hawa işleriňizde üstünlük, iýli urt parahat bolsun. Asman asuda bolsun.